Emma guslun tertibi qysgarak geçireli kan adamla odolla aydylly yönüp soraglarmydan bolýar. Bismillahirrahmanirrahim aytmak ine haram adam müşkili yok. Bismillah aýdyp bilýär. Hammama girmäkä bismillah aýdmaly. Kan adamlar aýdýar, gusuldan önçe hereti hammamyň içini gylyp bolarmy? Daşyny gylmak gowdat, içini gylanyň menen haram işetdiň, günah işetdiň diýip bolmaz. Käde kışın günni gyn bolýar, girip çykyp durmak diýip aýdýarlar. Aham bismillah aýdyp bilmeýän da ony hammama girmäkä aýtmaly. Bir wagt girmäkä aýtmadyk bolsaň, içerik giripsiň, daşerik girip çykman gyn, ya mihmanida ya her zat bolsun, içinde aýtmaly, içinden aýtmaly. Hammamyň içinde diline getirmeliler. Ya egin maçdan çykarygly wagtyň diline getirmeliler, onu ýüregiňden aýtmaly bolýar. Aham desla bedeninde nejasat degen bolsa aýyrmaly. Ondan soň dehret kılmaly. Şu dehret, şu asıl dehret ha. Şu dehret kılýanda üstünden gusletjek, şoň menen namaz okuýy bermeli. Öz başyna namazdan çyrim dehret kılmaly mukadimellel. Inhe bedeninden nejasata aýyrdyň, dehret kılýan ayagyň näme? Şima halka hammamla ba. Liginin içinde su atşaňak hey akyp barýar. Ayagyň şomugy ýuwsaň da bolar, soňra ýuwsaň da bolar. Kan ulamalar aýdýar soňra ýuwmak gowdur. Näme sen su atşaňda ýene ayagyňa gaşyn akjakda hafala. Be her hal. Bedeningdäki nejasaty aýyrdyň, dehret kılýan. Ayagyň ýuwmany. Ondan soň kelläňe 3 gezek. Duş akypdy. Onu da 3 raýat et, goý sünnetiň bitsin. Yoksa zol eteğini durartın, hey ayrılmadı sünnet bitmedi mukadim. 3 gezek eteğini giyip çıkıp, sağına da 3, soluna da 3. Ine kulli bedenin. Ahirine da bir tofar ulamalar aydiye, ve bir tofar ulamalar da aydiye, peygamberimiz aydiye deyip. O da näme? Gusletip bolanda ayağın soğuk suwa yuwsaň, ola kan dertlere dermanlar diýip aydiye. Inhe guslun gysgaçyk tertibi hatmen zihninizde soraglar bardyr. Medreseden soňra ulamalardan sora berersiňiz. Men häzir izin aýtyljak bir meseleler bar. Inhe bir sadece tertibi boldy. Emma ulaqan bir mesele gusly giyjä goýmak näme? Gusul wajib bolupdyr. Hala bir ýerde mihman ya mihmannal. Akşam erteçeli wagty barmy? Ta'khir gusl. Gusly giyjä goýmak. Giyjä goýsa da musulman adam narahat da. Ya giyce in haram yatıptır, gusuldan önçek su soya, su içmeli bolýar. Ya bir qazadan, ya bir bismillah diýjek, elhamdülillah diýjek, ya denany ogluny emdirjek, göreýliň näme meseleler bar. An İbni Umar radıyallahu anhuma. 4 tane peýgamberiň hadisini okuyup bereň, ihlas bilen kulak asyň, howsele bilen kulak asyň, men howsele bilen okuýayn, şon beter bir mübarek görjüňler. Hazreti Ömer'in oğlu peygamberimizden soraptır. Eyyanamu ahaduna ve huve junub? Ya Resulallah, in haram olup yatsak icazı mı bolar mı deyiptir. Kale sallallahu aleyhi ve sellem, naam, ve yetevadda'u inşa'a. Ravahu İbn Huzeyme ve İbn Habban. Peygamberim deyiptir, işgali yok deyiptir. In haram yatanın menen günahkar olmayan deyiptir. Şodur şuna yatı vermeli deyiptir. Yönü dehret kılsa qawdat dipdir. Yani bir adamın gusul wajib. Yatjak bolýa, elini sınjak diye, eli yüzünü yuya, ağzı burun çakyya, dehret kılýardy. Edil namaz okuyjak ýaly. Şon dehret guslun ýarsydyr dipdir. Dehret kılıp ýatsaň beter gaw bolar dipdir. Iniň oň menen pak bolmaýar. Yönü peýgamberimiziň özi käde gusul wajib bolanyny dehret kılıp ýatýanmyş. Ine bir gurrun. İkilenji. سئلت عائشة رضي الله عنها أكان صلى الله عليه وسلم يغتسل قبل أن ينام أم ينام قبل أن يغتسل Enemet Hazreti Aişa'dan soraptırlar. Peygamberimizin özüne emetiyacı deyiptirler. Gusul wajib bolanna serdar alem rahmetul lil alamin yatıp soňram uqsyn alandan soňram gusl ederdimi ya evvel gusl edip yatardymı? Enemet Hazreti Aişa jogap beripdir. Kullu zalika qad kana yaf'al. ربما اغتسل فنام وربما توضأ فنام الحديث رواه مسلم. Onna Enemet Hazreti Aişa aýdypdyr, Peygamberimiz hemmesini ederdi diýipdir. Käde yatardy, uqnalarından soňra gusl ederdi diýipdir. Käde gusl edip oham uqa giderdi diýipdir.
Ine İslamiyetde Hud Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ödünün ediyen işinden. İyidini göreyle. Ahırının neticesini de hizmetine de yetirelim. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye bir adam iyini haram olsa ve yatacak bolsa غسل فرجه وكفيه ومضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه أخرجه الطحاوي. Hazreti Ömer'in oğlu Aydiye bir adam iyini haram olup gusletmege de yaltanıp yatacak bolsa elini yusa, ağzı burnunu çaykasa, yüzünü yusa, elini tirsegi bile yusa, ayağını yuman yatsa da bolor deyiptir. Ine bir de ona göre yine yeniliydi hükmü. Ahun hükmü yeniltmeyilip özümüzden bir gurrun aytmaylı. Men peygamberimizden aydı o çinabi gurrunları. Ya siz bar birini eşittirinizde näme ahun onu yenildiptir dip ahunun elini mon yenildir yani. Ahun özüme aydiyan galat ederin men özümden bir zat aydarın. Resulullah'ın sözüne aydı o için. Tarap alim bolsa ahun bolsa şizzeft bolan zatın gurrunun özünü eşittirin. Yok ahun alim de olsa da özünüzden aydın. Peygamberimizin yağdaylarını. Ahirine de neticesini aydarın. Näme yeniltipdir diýer ýanyk şeriatın gurrun ahimde. Men Resulullah'ın eden işlerinden aydı o için. İnhe bir näme bolly? Öňkä görä ýeňirräk bol. Aýagyň ýumany, el ýüzüň ýup, agdy burnuň çaýkap ýatsaň da boljak bolly. Emma ahirkisi, ana Aişe radıyallahu anha. Rawahu ashabus sunan. Ahli sünnetin tamam kitaplarına bak. Göreýin näme? Enne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kana yanamu ve huve junub ve la yamassu ma'an. Enemiz Hazreti Aişe diye kade peygamberimize gusl wajib bolardy. Elini ağzı burnunu çaykaman, elini su alman şodurşuna yatyan wagtyda bolardy diye. Hiç elini su alman, ağzı burnunu çaykaman şodurşuna yatyan wagtyda bolardy diye. Emma Abu Hanifa'nın bir şagirdi var. Mezhep başımı Abu Hanifa'nın şagirdi İmam Muhammed Şeybani. Ol bir zat yazıptır. Asar diýen kitabynda. لا بأس إذا أصاب الرجل أهله أن ينام قبل أن يغتسل أو يتوضأ وهو قول أبي حنيفة. Bir adama gusl wajib bolsa, gusl etmäni, dehret kılmanı, şodurşuna yazsa günahkar deyip bolmaz deyiptir. Ustadım Ebu Hanife şey diýerdi deyiptir. Şeýle ýazypdyr. Näme peygamberimizden şu rivayetler görüp bize şu hukmy geçiripdir. Bir adama gusl wajib bolsa, gusl etmäni, dehret kılman şodurşuna yazsa günahkar bolmaz deyipdir. Ustadım Ebu Hanife şey diýerdi deyipdir. Peygamberiň şu sözlerinden çykar. Ha biz näme netije almalyny? Netijesi belli 4 ýol boldy. Iň behterin ýoly gusl edip yatmak. İkilenjisi ona göre ýeňirräk dehret kılıp yatmak. Ine haram adam, gusl wajib bolan adam dehret kılıp yatdy. Yok, üçlenji dehret kılýa aýagyny ýumany ýöne. El ýüzüni ýup, agzy burnuny çaýkap, elini ýup ýatdy aýagyny ýumany. Dördüncüsü şodurşuna yazsa da günahkar deyip bolmaya. Çün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın öýüdi käde şeýtýänmiş. Inhe, näme diýip şeýtýänmiş? Gowsy gusl etmekde bolsa, ummatyna dogurdugyny belli eder ýaly. Rahmetul lil alamin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Şeýledeniň menen günahkar bolmayan diýdigde. Onna in haram adam täbir namazyň wagtyna çeli ejada bolly. Ýasydan soň erti namaza çeli ejadasy bar. Namaz wagty geçýänçe, namaz wagty ýerýänçe ejada bar in haram ýatmaga. Hop giýje bir zat turýa işşek bolýardy. İza arada an yatam ve huwa junub ghasala kaffayhi ve madmada fahu thumma taym rawahu ad-Darqutni ve qala sahih. Peygamberimiň öýüdi şey diýänmiş. Gusl etmäni ýatanyny bir zat iýjek ýa işşek bolsa, mübarek iki elini yuwardy, mübarek agzyny çaýkap ýerdi diýipdir. Sahih hadis Peygamberimiz ine fiqh Hanafide şu hadisden çykaryp aýdýar, bir ýene haram adam iýjek bolsa, işşek bolsa, elini ýup agzyny çaýkap ýermeli. Ondan soň ulamalar aýdýar. Bir zinany oğul nemdirip duran bolsa, çagasy nemdirip duran bolsa, emdirjek bolsa, ýene haram bolsa, gowzat gusl etmek. Yok gusl etmäne ýa wagt ýok, ýa qyn, ýa ýaltanya, gowsyny ýup emdir amally baýdy.